Vay, maşallah. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. La ilahe illallah kitabının devamı. Bunun kalacağımın nama el-ayatul lati caa fiha zikru la ilahe illallah lafzan. Yani rahimahullah namadiptir Kur'an-ı Kerim'i evvelden ahirine çenni. Gönümel haytı ayetin içinde la ilahe illallah sözü bağ olsa şolar cemleptir. Cemem ne ayet bordur, 40 ayet bordur. Aslı Kur'an-ı Kerim nama la ilahe illallah çağırayan, tevhide çağırayan, tevhid beyan eten, şirki beyan eten ayetler, ne bu ayetler değil. Aslında Kur'an evvelden ahirine çenni nama tevhide çağırya ve şirkten qaytarya ve her bir ayetinin gow pikirlerinden içinde tevhidin 3 görünüşü var. Yani rahimahullah bu nämetdir? La ilahe illallah bar ayetlerin nämetini barını çıkartır. Şoň üçin näme? Köpçülük musulmanlar içinde la ilahe illallah barada gurulayan belli bir düşünjäni götürýän adamlar diýip düşünýärler. Düşündiňmi? La ilahe illallah çağıryan bir näme bir ağını düşüncesi petrayga adamlar diýip düşünýärler. Şoň düşünjäni näme düzeltmeklik üçin aýyrmaklyk üçin la ilahe illallah çağıryan hakykatdan belli bir düşünjeli adamlar däl eken Allah Taala birinji bilen öýdüken. Düşündiňmi? Allah Taala'nın en esas çağıran adam näme? Şol eken la ilahe illallah gelmeklik eken. Onuň delilem näme bir ayet däl eken. Diňe şo sözü götürýän ayetler näme? Tesinden 40 ayet eken. Emma umumi ayetler pikir etsek Kur'an-ı Kerim'in hemme ayetler tevhid çağırar. Şoş ulamalar näme diýär? Kur'an açanda birinji süren birinji ayetini tutdy. Gönümel tevhidin üç näme? Görnüşini tapyp bolýar. Olam Elhamdülillahi Rabbil alemin diýende näme? Tevhidin 3 görnüşi var. Elhamdülillah demek näme? Elhamdülillah. Men Allah Taala'ny öwleýär, zikirleýär, senalaýar demek. Doga dile getmek, Allah'ı zikir etmeklik. Näme? Ibadat, uluhiyya giriyor. Şunun elhamdülillah. İğrinden elhamdülillah diyen. Allah lafzul celala. Olam esma ve sıfat. Allah Taala'nın baradı näme? Allah İğrin Rabbil alemin. Ar-Rab. Olam Allah Taala ikinci zat ödem näme? Alemin. Alem jahanın halığı. Alem jahanı yoktan baradan. Alem jahanı rızk beren. Olam näme? Tevhid. Er-rububiyye. Birinci suran, birinci ayetini tevhidin 3 görnüşü. İnni soňky nas suranal kul a'udhu bi rabbin nas. Kul a'udhu isti'adat etmeklik näme? Ibadat yani sen ayt men emme belalardan beterlerden näme? Gory diýip bir Allah'dan sorayan, Allah'dan dile getýär. İsti'ada ibadat uluhiyya giriyor. Doğrudan kul a'udhu bi rabbin nas. Kimden? Adamların Rabbinden eýär näme? Esma ve sıfat, melikin nas. Esma ve sıfat. Rabbin nas yani halikin nas, razikin nas. Adamların näme? Halygy. Adamlara ızk berýän bolam näme? Rububiyya. Aslında näme? Kur'an-ı Kerim her bir ayetlerini pikir etsen näme? Tevhidin ya rububiyya bölüni, ya uluhiyya bölüni, ya esma ve sıfatyna çağırýar. Akawr ayetlerine näme? Umumi hemme ama. Emma bu şeyh rahimahullah näme diýipdir? Haýsy ayetleriň içinde gönümel la ilahe illallah sözü bar. Şonu näme? Jemlap getiripdir. Birinji ayeti näme? Bakara suresiniň 163. ayetini getiripdir. Ve ilahukum ilahu vahid. La ilahe illa huve'r-rahmanur rahim diye. Allah Teala näme adamlara diýär. Ve ilahukum ilahun vahid. Sizin näme ibadet etmeli Allah'ňyz bir Allah diye. Ondan başka ibadete näme ibadet etmeklige size näme ilah yok diye. Huve'r-rahmanur rahim. Ol yeketak näme ibadet haqqyl ilahim näme ar-rahman ar-rahim atda näme Allah'dır diye. İkinci ayet näme? Bakara 255. ayet. Allahu la ilahe illa huvel hayyul qayyum. Allah'dır yeketak ibadeti haqqyl ilah. La ilah ondan başka ibadeti haqqyl näme ilah yoktur. Huvel hayyul qayyum. Ol Allah Teala ömürlük diridir. El hayy diri. Ol Allah Teala ömürlük näme? Haydır, diridir. Allah Teala'nın hayatyna hiç uyku irkilmekligen gelýändir. Yatan adam diri mi ölü? Diri. Irkilip oturan adam diri mi? Diri. Ýöne näme?
adam yatanna eyyam irkilenme kimemen diye. Ölemen diye. Şoň üçin biziň hayatymyz näme? Kamillen. Şoň üçin Allah Taala ayetul Kursi'de näme diýdi? La ta'khuzuhu sinatu ve la nawm diýdi. Allah näme diýiridir? Ve näme özünü özü dolanýanlar hiç bir adam ätäş däldir diýen soň onu uklamak hatta irkilmeklige malyanlardır diýdi. Näme üçin? Allah hayaty kamil, Allah'da hayat sıfatı var ve Allah Teala hiç näme uqa irkilmeklige mätäşden. Aslında adam yatıp yatanna irkilene diýince alýar, näme? Biz mätäş bolalım üçin alýar. Emma Allah Teala mätäşden uqu irki gelene, uqlama irkilmek gelene. Ol Allah näme diýär? Allahu la ilahe illa huvel hayyul qayyum. Ol Allah yeketek ibadet haqqıl Allah'dır. Ondan başka ibadet haqqıl ilah yoktur. Ol Allah diýirdir. Ve el qayyumdur. Özün dolanır yani qayyum diýilýär. Yani yaqumu qaimun bi nefsihi. Biz näme özümüzi duzdurup bilemek. Näme üçin? Biz durkumyzy saklajak bolsak, biz hayatymyzy dolandyrjak bolsak, hawa mätäç, suwa mätäç, iýmekliklige mätäç, içmeklige mätäç, yatmaklyga mätäç, dinç almaklyga mätäç, bir-birimiziň ýardamyna mätäç. Şu zatlar bolmasa biz näme özümüzi dolandyryp bilemek. Emma Allah Taala qayyum, hiç bir zada mätäç çekenak, hiç bir zada näme mätäç çekenak, özün näme duzdurmaklyga, saklamaklyga qaýym Allah Taala. Başarjam. 3-nji ayet Al-Imran surasynyň 1-nji ayetler Elif Lam Mim. Şu harfler bilen başlap näme diýär 2-nji ayetinde Allahu la ilahe illa huvel hayyul qayyum. Bolam näme edilýän ki Bakara surasynyň ayeti ýaly ayet. Tefsirim şu tefsir. Al-Imran'ın 6-njy ayetinde näme diýär? Huvellezî yusawwirukum fil arham keyfe yeşâ. Ol Allah diýär. Huvellezî ol Allah diýär yusawwirukum. Suratlar berýär diýär, şekiller berýär diýär fil arham eneleriňiň ýatgysyna keyfe yeşâ. Nahili istese diye biriňize erkek suratyny berýär, biriňize ayal suratyny, biriňize owadan, biriňize ortalyk, biriňize näme bir warkurak etýär diye. Hatta biz öz suratymyz, keşpimizi näme saýlamaklikda da näme ygtyýarymyz ýokken, hatta şonan bir Allah berýän eken. Şoň üçin adamlar düşünmeli, seni entek dünýä gelmediňden öň näil suratda näme istese ýarady bilýän Allah sen dünýä gelenden soň oňa näme sen ibadet etmeli. Şoň üçin Allah Taala la näme diýär ýynyňdan bulaytyň la ilahe illa huvel azizul hakim diýär. Ana sizin näme eleriňiziň ýatgysyna istenlik suratyny näme beri bilen Allah'dır diýär. Yeketek näme ibadete haqqıl Allah. Ol Allah el azizdir. Hiç yeňilmeýän, hiç ejizlemeýän. El hakimdir. Her bir näme zady ýerine goýup başarýan näme diýilýär? Hakim diýilýär. Zulmyň tersi, hikmetiň tersi zulm. Her bir zady ýerine goýup, her bir zady ýerine aýdyp başarmaklyga hikmet diýilýär. Emma bir zady ters ýerine goýsaň, ýa ters söz diýseň aýam näme zulma gelýär. Şoň Allah Taala hemme iňiren hökümem näme hikmetli hükümler. Yana Al-Imran'ın 18-nji ayetinde näme diýär Allah Taala? Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel malaiketu ve ulul ilmi qaimen bil qist la ilahe illa huvel azizul hakim. Allah şahiyatlyk berdi özüne. Şehidallah. Şübhesiz ondan başga näme ibadete haqqıl ilah ýokdur. Vel malaiketu ve perişteler hem şahiyatlyk berdiler ve alimler hem şahiyatlyk berdiler näme yeketek ibadete haqqıl bir Allah'dygyny. Qaimen bil qist. Allah Taala näme adil bilen durýanlar. Qaimen bil qist. Allah Taala näme adil bilen durýanlar. Adil durýanlar, adil höküm etýänler. La ilahe illa huvel azizul hakim. Ol azizdir, ol hakimdir. La ilahe illa huve. Ondan başga näme ibadete haqqıl ilah ýokdur. Yeketek ibadete haqqıl huve, ol Allah'dır. Son Al-Imran'ın 62-nji ayetinde de näme diýär? Inna hada la huvel qasasul haqq diýär. Allah Taala näme geçmiş ummatlaryň, käbir peýgamberleriň kıssalaryny gurrun berenden soň näme? Bu kıssalar näme? La huvel qasasul haqq. Haqiqi kıssalardır diýär. Yalan ýagşyryk ertekler bir bar eken, bir ýok eken ondan näler diýär. Geçmişden gaýypdan hemmelady bilýän Allah'ın
sana beren hakiki kıssalardır diye. Ve ma min ilahin illallah. Ve nama ol Allah'dan başka ilah yoktur. Yeketek ibadeti hakkıl ol Allah'dır. Ve innallaha lehuvel azizul hakim. Ve ol Allah nama azizdir, hakimdir diye. Allah Teala ilmi dama nama yeketek ibadeti hakkıl menniyen son şu ayetlerle gören ödünü kamil ayetlerle ayetlendirip sıfatlanır. Nama aziz diye, hakim diye. Ve yine Nisan 87. ayetinde nama diye. Allahu la ilahe illa huve. Allah'dır yeketek ibadeti hakkıl onun başka ilah yoktur diye. Ol Allah la yecma'annakum ila yevmil kıyame. Bari'nde cemlap uyuşurcuktur diye. İla yevmil kıyame. Kıyamet gününde. La raybe fih. O kıyametin kopçağını. Ve Allah'ın sizi o tayda cemleyeceğine la raybe fih. Şek yoktur diye. Kıyametin kopçağına şek yoktur. Ve bari'niz cem durup Allah'ın önüne eden zatlarına da nama hasabet vereceğine de şek yoktur diye. Ve men astaku minallahi haditha diye. Ve kim diye doğruçul Allah'dan anırda diye. Allah'dan anırda sözünde doğruçul var mı diye. Ebeden yok. Ve men astaku minallahi haditha. Hadis edenle, söz aydanla Allah'dan anırda doğru vurulayan var mı diye. Astak. Ebeden yok. Çünkü için Allah Teala nema kıyamada iman etmeyenlere iman edin diye. Ve amalına da hasavat vereceğine de şeklinde yok diye. Çünkü için govamal edin diye. Buna da anılmazlık etmem diye. Ve yine Maide'nin 73. ayetinde nema diye. لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ ثَالِثُ ثَلَاثًا. Şüphesiz kafir olanlar şular yalık Allah Teala üçün biri diyenler. Ve ma min ilahin illa ilahu vahid. Ma hakikatten nema diye Allah Teala yeka ibadeti hakkıl ilahden başka ilah yok diye. Ve illem yentehu amma yekulun. Eğer onlar qaytmasalar ve illem yentehu saklanmasalar amma yekulun aytiyan zatlarından. Yani İsa Allah'ın oğlu ya Allah üçün biri. Bunlarla batıl vurunlarına la yentehu illem yentehu saklanmasalar diye. Amma yekulun diyen zatlarından la yemessennellezine keferu minhum azabun elim. Deger diye onların kafir olanlarına diye erbet azap diye. Yani bu batıl vurunlarına qaytmasalar onlara ama azap deger diye. Ve yine En'am'ın 102. ayetinde zalikumullahu rabbukum diye. Zalikumullahu rabbukum. Ol Allah sizin Rabbiniz diye. Yani ol Allah sizi yaradan. Ol Allah size rızk veren diye. La ilahe illa huve diye. Yani ol Allah sizin Rabbiniz olsa sizi yaradan sizi rızklandıryan olsa onunla la ilahe illa huve. Size ibadet etmeklige onunla döneme ondan başka ilah yok diye. Onunla size ona ibadet edin diye. Haliku kullu şey fa'budu. Sizi derli hemme vadi yaradanam ol diye. Haliku kullu şey. Her bir şeyler hemme vaatlar yaradan ol fa'budu. Desine siz neme bar. Butluğunuzu, tağutlarınızı, vaatlarınızı taşla. Bir Allah ibadet edip başlayın. Ve huve ala kulli şeyin vekil. Allah Teala neme her bir zadi vekili, eyesi. Ve huve ala kulli şeyin vekil. Allah Teala her bir zadın eyesidir diye. Yine En'am'ın 106. ayetinde İttebe ma uhiye ileyke min rabbik. Sen Rabbinden neme vahiy inirleyen olsa, Rabbinden neme vahiy geleyen olsa şuna eyer diye. Rabbinden sana vahiy gelen zatlan biram şudur. La ilahe illa huve. Ondan başka ibadete hakkıl ilah yoktur. Ve a'rid anil müşrikin. Müşriklerden sen neme yüze vur diye. Müşriklerden yüze vur ve olan ibadet ettiyen zatlarından neme yüze vur diye. Neme için sen yeketek ibadet edilmeli Allah diye. Sana Rabbinden vahiy gelen zat şudur diye. Nâmeken bir Allah ibadet etmekligeken Allah'dan başka nâme ibadet edilen zatları ve ibadet ettiyen adamların taşlamalıken. Yine A'raf'ın 158. ayetinde nâme diye Kul ya eyyuhen nasu inni Rasulullah ileykum cemi'a ellezî lehu mulkus semâvâti vel ard la ilahe illa huve yuhyi ve yumid feâminû billahi ve rasûlihin nebiyyil ummiyillezî yu'minu billahi ve kelimâtih وَاتَّبِعُوهُ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ Kul ayet ya Peygamberimize adamlara zar edip ey adamlar ya eyyuhen nas ey adamlar inni Rasulullah ileykum cemi'a men nâme Allah tarafından sizin hemmenize uğradılan Allah hemmenize uğradılan Rasulli diye
Ol Allah lehu mulkus semavati vel ard. Näme asmanu yer hemme mülkü bilen näme Allah'ın kadar diye ona ait diye. Yani men kim tanıyla Allah'dan uğradılan yani asmanu yerlen näme eyesi olan Allah tarafından size uğradılan peygamber diye. Ve ait diye la ilahe illa huve ondan başka ibadete hakkıl ilah yok. Bar ibadetlerini bir Allah edin. Ondan sonra doğa dilekleri ondan edin. Yuhyi ve yumit direldip öldürüp başarayan bir ol Allah'dır diye. Fe aminu billah. Siz näme desine Allah iman edin. Ve rasuli ve näme onun näme rasuluna iman edin. En-nebiyil ummi. Ummi peygamber. Yani ummi demek yazıp odu bilmeyen peygamber. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yazıp odu bilmezdi. Şu peygambere iman edin. Yu'minu billahi ve kelimati. Ol peygamber Allah ve ona nazil edilen kelimatlarına, ayetlerine, Kur'an'ına iman ettiye diye. Vettebi'uh. Siz ona ittiba edin, ona eyerin leallekum tehtedun. Siz şeyseniz tehtedun. Doğru yol taparsınız diye. Yani doğru yol tapmaklık, hidayet tapmaklık nämekan Resulullah eyermeklikteken. Tawban 37. ayetinde yine näme diye Allah Teala ittahadu ahbarahum ve ruhbanahum arbaban min dunillah vel mesih ibn Meryem ve ma umiru illa liya'budu ilahan vahida la ilahe illa huve subhanahu amma yüşrikun. Ehli kitaplar var da gurrun var Allah Teala näme diye. Olar diye tutunurlar diye öz ahbarlarını, ulamalarını ve ruhbanahum ve öz ibadetxona adamlarını Rab edinip min dunillah. Allah'ın taslap näme Allah'ın yerine ödünü yanqada agdalan adamlar näme Hudaý tutunurlar diye. Ve şoşan alam Mesih ibn Meryem. Meryem'in oğlu näme İsa'nın ödülerini näme Allah tutunurlar diye. Ve ma umiru illa liya'budu ilahan vahida. Ve olara buyurulan adam näme di illa liya'budu ilahan vahida. Bir ilaha ibadet etmekti olara buyurulan adam. Bundan yukarıda olara buyruk yoktu diye. Bir Allah ibadet etmeliler diye. La ilahe illa huve. Nem için bir Allah ibadet etmeli. Sebep diysen ondan başka ibadet eder näme zat yok. Ondan başka ibadete hakkı zat yok. Subhanahu amma yüşrikun. Allah Teala pektir näme şirk edilen zatlardan. Subhanahu demek pek demek. Subhanahu amma yüşrikun. Allah Teala näme ol müşriklerin Allah şerik etýän zatlaryny, Allah deňdeş etýän zatlarynyň pektir diye. Yine Tawban 129. ayetinde näme diye? Fe in tevallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huve aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Fe in tevallaw eger olar yüzlenirseler senden ittiba etmeklige, kömek etmeklige, çağırayan davatın kabul etmeklige. Fe in tevallaw yüzlenirseler faqul ayet olar hasbiyallah. Mana bir Allah yeterlik bor diye. Hasbiyallah. Mana bir Allah yeterlik bor diye. La ilahe illa huve. Ondan başka näme menin ibadet etýän zadım yok. Yeketek menin ibadet etýän ilahim ol. Şey diye. Aleyhi tevekkeltu ve ona dayandım. Ona tevekkül etýän diye. Ve huve rabbul arşil azim. Ve sen ibadet etýän Allah. Ve senin dayanýan tevekkül etýän Allah. Näme in beýik bolan, in näme ulu bolan arşyň näme eýetidir diye. Ve yana Yunus'un 90. ayetinde näme diye? Hatta iza adrakahul garaku qala amantu ennehu la ilaha illa allazi amanat bihi banu İsrail ve ana minel muslimin. Firavun marada gurrun meriye näme diye? Hatta iza adrakahul garaku diye. Haçanna diye? Hatta diye. Haçanna diye? Oňa diye näme? Gark bolmakluk yaqinlanna diye. Gark bolmakluk yaqinlanna. Yani adrakahu diye yaqinlanna al-gharq gark bolmakluk. Firavun Musa'nın yerine düşüp näme deňire giriyor. Allah Taala Musa necat beren tamam näme? Firavunu gark etdi. Şonda gark bolmadyndan öň Firavun näme etdi diye qala. Amantu ennehu la ilaha illa allazi amanat bihi bani İsrail. İman ettim menem diye. Allah'dan başka ibadete hakkı ilah yok enlik diye Firavun şey dip qiyğire gartça qolup turqan. Näme ol näme haqiqi ilah bani İsrail'in iman eden Allah ekenlik diye. Ve ana minel muslimin menem şollar ýalak näme musulmanlardan diye. Ene onun näme ruhy şu damaga gelen soň diýdi iman. Ruhyň damaga gelenden soň näme janyň damaga gelenden soň eden imanyň peýdasy ýok.
Son Hud'un 14. ayetinde näme diýär Allah Taala? Fe in lem yestajibu lekum fa'lemu annama unzila bi ilmillah ve en la ilahe illa huve fehel entum muslimun. Fe in lem yestajibu lekum, yani siz näme fe in lem yestajibu, eger näme kabul etmeseler sizin diýen zatlaryňy değil. Yani bir Allah ibadet etdi yani sen olara. Men peygamber bana iman etdi yani. Şirklerinizi taşlan, tevhide gelin. Fe in lem yestajibu lekum. İnne olara kabul etmediler, diýeniňi etmediler. Ýöne näme? Olaň nadanlygy ýalak näme? Siz bolmaň diye. Fa'lemu, siz bilin diye. Täkik şeklinde. Ennema unzila bi ilmillah. Size inen zat näme? Allah'ın ilminden inen zatlar diye. Allah'ın ilmi diye bu vahiy, bu Kur'an diye. Ve en la ilahe illa huve. Ve näme Allah'dan başka hak ilah yoktur diye. Fehel entum muslimun. Siz şuna näme? Şu Allah musulmanlar mı diye. Şu Allah ödüňiz tapşyrýanyňyz mı diye. Şu Allah iman etýäňiz mi diye. Biz näme şeksiz şübhesiz näme şu Allah iman etýär we ödüňiz musulmanam saýar. Adamlar nadanlyklar bilen, jahillikler bilen näçe dine gelmeseler, Kur'ana iman etmeseler, hakka gelmeseler näme biz olar ýalak nadanlyk etmeýäs. Ra'd surasının 30. ayetinde näme diýär Allah Taala? Kezalike arsalnaka fi ummetin qad khalat min qabliha litatlu alayhimulladhi awhayna ilayka ve hum yekfuruna birrahman. Qul huwa rabbi la ilaha illa huwa alayhi tevekkeltu ve ilayhi menat. Kezalike arsalnak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem edil şoňalyk arsalnaka sene mugrattyk diýär fi ummetin bir ummat ugrattyk diýär, bir kowm ugrattyk diýär. Qad khalat min qabliha diýär. Bulardan öňen bir topar peygamber gelen kowmlar geçip gidipdi diýär. Senem şolar ýalyk näme bir ummata ugradylan bir peygamber, senem bir kowm ugratdyk diýär. Näme üçin litatlu alayhimulladhi awhayna ilayka. Oqarsyň ýalyk sen olara, aýdarsyň ýalyk sen olara, litatlu we oqarsyň ýalyk sen olara. Alladhi awhayna ilayka sana wahy eden zadymyz. Yani Kur'an okap ber olara. Tawhide çağır, şirkden gaýtar. Ýöne sen etdiň diýär. Hakykatan Peygamberimiz Allah'ın diýen etdi we o kowmu okadym, da'wat etdi, çağırdym. Ýöne olar näme diýär? Wa hum yekfuruna birrahman. Ýöne olar näme? Senin çağıran näme? Ar-Rahman diýen Allah'a näme? Kafir boldular diýär. Kul sen aýt olara diýär. Siz kafir bolsaňyz, siz iman etmeseňiz hem huwa rabbi, o men Rabbimdir diýär. La ilahe illa huwa. Ondan başga näme? Ibadete haqqyl ilah ýokdur diýär. Bir men ona ibadet etýän sizin bar Hudaý diýen zatlaryňyz batylly diýär. Aleyhi tevekkeltu. Men ona dayanýan, ona tewekkül etdim diýär. Ve ileyhi metab ve näme? Ve ona näme? Dolanyljakdyr diýär. Eň soňunda adamlaň näme? Dolanyljak ýeram näme? Dolanjak barjak ýeram Allah'ın öňüdür. Yana Nahl'ın 2. ayetinde näme diýär? Yunazzilul malaikata bir-ruhi min emri. Ala men yeşâ'u min ibadihi en enziru ennehu la ilahe illa ana fettekûn. Näme inriýändir Allah Taala diýär, ugratýandyr Allah Taala perişteleri bir ruh wahy bilen min emrihi öz buyruklarından. Öz buyruklarından wahy buyruklar gaýtargylar inriýändir perişteler bilen diýär. Ala men yeşâ'u min ibadihi İslanına gullarynyň içinde. Haýsy guluna istedi peygamber saýlamaklyga. Ana oňa perişteleň üstü bilen näme wahy indirýändir, buyruklaryny indirýändir. Ana şu Allah Taala näme bir indiren buyruklarynyň biri näme en enziru. Ey peygamberler, hemmeňiz näme gorkudyň kowmlaryňyzy. Kafir bolmaklykdan. Allah ikilik etmeklikden. Näme üçin ennehu la ilaha illa ana diýär Allah Taala. Näme üçin sebäp diýsen ennehu la ilahe illa ana. Menden başga näme ibadete haqqyl ilah ýok diýär. Yeketak ibadet edilmeli näme ana diýär. Men diýär Allah Taala. Fettekûn, şoň üçin siz maňa takwalyk edin, menden gorkun diýär. Allah takwalyk etmeklik näme? Buyuran zadyr edip gaýtaran zadynyň gaýtmaklyk. Ýene Taha 8. ayetinde näme diýär? Allahu la ilahe illa huwa lahul esmaul husna. Ol Allah'dır, haqiqi ilah. Ondan başga ibadete haqqyl ilah ýokdur. Ve ol Allah'ın gödel atları vardır, o gödel näme sıfatları vardır diye. Şoň üçin näme biz Allah Taala iman edişmeli, onun gödel atları ve sıfatları bar diýip iman etmeli. Ve ene Taha 14. ayetinde näme diýär? İnneni enallah la ilahe illa ana fa'buduni
ve aqimus salate li zikri. Enneni ta'kidlavat ya. Şübhesiz hakiki Allah menni. En Allah diye Allah Teala özü vardaydı otuyor. Enneni enallahu la ilahe illa ana. Hakiki Allah mennirni. Mennen başka ibadete hakkıl ilah yoktur. Şoň üçin siz ey adamlar fa'buduni bir maňa ibadet edin. Menden gaýra ibadet etmeň we aqimus salate li zikri ve namaza durun ha meni zikir edip meni ýad edip ve aqimus salate ve namaza durun li zikri diňe meniň üçin meniň ırzalygym üçin meni ýad edip maňa ibadet edeniňiz üçin. Yana Tahan 98-nji aýatyny näme diýär? Innema ilahukumullahu allazi la ilaha illa huwa wasi'a kulla şeyin ilma. Innema ilahukum sizin haqiqi näme? İlahiňiz ol Allah'dır diye. Ondan başka size ilah yoktur. Wasi'a kulla şeyin ilma. Ol Allah'ın näme? Ilmi hemme vadına, hemme vattan giýindir diye. Wasi'a giýin boldy diye. Kulla şeyin ilma. Ol Allah'ın ilmi hemme vattan giýindir diye. Allah'ın ilminden näme? Sığmayan ya Allah'ın ilminden çykýan zat yoktur diye. Yana Enbiya 25-nji aýatynda وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ. Senden ön peygamber uğratmadık diye وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ Senden ön peygamber uğratmadık diye meğeram olur näme? Vahiy aydardık diye illa nuhi meğeram olur vahiy indirdik ennehu la ilahe illa ana fa'budun. Ha menden başka hak ilah yoktur bir maňa ibadet edin diýip näme vahiy uğradyrdyk. Yani senden ön uğradylan peygamberleriň hemmesine de näme? Şu vahiy şu buyruk indirli diye olam näme? Bir ödüme ibadet etdirmek we menden başka ibadetin näme? Menden başka ibadet hakly ilahyň ýokdugyny aýtdyrmakdy diye. Esasy peygamberler näme? Birinji çağıranda näme eken? Allah Teala'nın yeketek ibadeti hakkıllygyny bildirmek we näme yeketek adamlaryň bir Allah ibadet etmekligine çağırmaklyk eken. Şoň üçin näme öňkü peygamberlere şunu guradyşmy diýerler, saňa da näme birinji şu dagwaty uratýasy. Yana Enbiya 87-nji aýatynda näme diýär? Wa zannuni izzahaba mughaziban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi adh-dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Zannuni diýär Yunus peygamber. Zannun yani sahibun nun. Za zu walla wa zannuni nun ibnama kitin bradi. Hut diýerler ulu bala. Hutam diýerler, nunam diýerler. Lahan walyk diýerler türkmenler. Lahan walyk diýmek. Näme üçin balygyňa ýetdiler sen balyk ýutýa Yunus peýgamber. Haçanna diýe ha balyg ýani Yunus peýgamber diýe zahaba gitdi diýe gaharlanyp diýe. Kowmuna gaharlanyp diýe mugaziben gaharlanyp diýe. Aslında peýgamber adam gaharlanmaly, sabr etmeli kowmuna. Ýani Yunus aleyhisselam näme kowmuna da'wat etdi, tawhide çağırdy, hakka çağırdy. Ýani olar näme bir wada peýgamberin diýenlerini etmediler. Ene şonu da peygamber näme etmeli, sabr etmeli. Emma Yunus aleyhisselam näme etdi diye mugaziben gaharlanyp da çykdy da gitdi diye. Fazanna an lan naqdira alayhi. Fazanna ödem gaharlanyp gidende fazanna näme pikir etdi diye Yunus peygamber. Şu sabr etmen gaharlanyp giden üçin an lan naqdira alayhi. Bir näme jezaçyk bermer söýtdi diye. Şu eden wadyny da näme? Fazanna an lan naqdira alayhi. Şu eden wadyny da näme? Bir edep terbiye näme bermer söýtdi diye. Şeydi ben nämet ya bir deňiziň kenaryna bar ya bir paraxotda näme gabar gäme gabat gelýär adamdan doluken. Şoňa meni ben näme deňizden ýurdaşyk. Ol hakykatdan hem näme Yunus aleyhisselam münýä gitýärler. Ýolda da näme adamlar götürmän ýanky gaýyk dark boljak bolýar. Şonda näme etýärler ýok many suratda birimiz düşmesek galmasak näme barimiz helak bolýar ýa-da şeýden bijatanlarna bijede kime düşýär? Yunus peygamberin kardeşi. Yunus peygamberim näme? Paraxotdan bökmelet ýa-da bökýärmi onam kim gelip ýanky hut ulu balyk näme etýär ýutýar. Onuň ýanky näme? Balygyň içinde de näme eden wadyna gynanýar, eden ýalňyşyna. Şo taýda näme etýär? Fanada Allah'ın çağırýar. Dile getýär. Fi zulumat
Garanqılıqların içinde. Näme garanqılıqları var? Deňizin garanqılığı, balığın näme içi, aşqadany, şo garanqılıqlaryň içinde näme etdi diye Allah'ın çağır. Näme? La ilahe illa ente diýdi. Ey Allah'ım ente, diňe sen hakyky ilah diýdi. Senden başga näme ibadet haqqy zat ýok diýdi. Subhanak, sen hemme ayıplardan, hemme nämegatlardan pak diýdi, kemçiliklerden. Enne kuntu minaz zalimin, menem näme zalimlerden bolupdum, ýalňyşypdym, menim günäm bagyşla diýär. Şonda Allah Taala balyga buyurýar, näme kenara barda, näme diýär, qus diýär. Balygam bar ýa näme bir kenara barda qus ýa Yunus aleyhisselam. Şo taýda näme Allah tarapyn bir yaqtin diýen bir agaç bar eken. Olam näme kölegörüň aşagyna siňek mörmöjek isap gelene. Şol agaç gabat ele şoň aşagyna ýatdy. Ýani hem üçin sen balygyň içiniň gyzgynlygyny çala hamza agaçlar yumşak başlapdy diýip düşünýär. Sonra Yunus aleyhisselam bar ýa we kowmam näme eden dadyny ökün olaňa Muhammed näme iman etýärler Yunus aleyhisselam. Şol hadisde gelýär kim Yunus aleyhisselamyň gystyryp şuňaly kötünün ýerine ýetenne şu dogany etse Allah kömek etdi. O dogada näme la ilaha illa ente subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Adam gystany berse şu dogany bermeli. Gystany bersen şu dogany eder. Gynanç geldim kalbyňa, dursoň gursoňga daraly berdim, şu dogany eder. Düşmanyň eline düşdüňmi? Çykgynty ýagdaýa düşdüňmi? Näme şu dogany eder. Çyn ýüregiň bilen Allah'a itimat edip. Yunus'a yetişen Allah sana da yetişýär. La ilahe illa ente subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yana Mü'min surasının 106. ayetinde näme diýär? Mü'minun surasının Feta'ala Allahul melikul hak. La ilahe illa huve rabbul arşil kerim. Beyiktir ol Allah. Ol hakiki näme? Sultandır diýär. Meliktir diýär. Feta'ala Allah. En beyik zat ol Allah'dır diýär. Ol Allah her bir zatyň eýesidir diýär. Hakiki eýesidir. Melikul hak. Ol Allah hakiki melikdir, hakiki hojaýyndyr. La ilahe illa huve. Ondan başga näme hakiki ibadete haqqal ilah ýokdur. Ve ol Allah Rabbul Arşil Kerim diýär. Nä kerim bolan näme arşyň eýesidir diýär. Ene nemeliň 26-njy ayetinde Allahu la ilahe illa huve Rabbul Arşil Azim diýär. Allah'dır ha hakiki ilah, ondan başga ibadete haqqal ilah ýokdur. Ol Allah näme azim bolan beyk ulu bolan arşyňam näme eýesidir, Rabbydyr diýär. Onu yaradanam ol Allah'dır diýär. 70-nji Kıssas surasynyň 70-nji ayetinde Ve huvallahu la ilahe illa huve lehul hamdu fil ula vel ahira ve lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Ol Allah'dır hakiki ilah, ondan başga ibadete haqqal ilah ýokdur. Awwalla ahirde. Hemme hamdu senalaryň öwülleriň eýesi odur diýär. Lehul hamd fil ula vel ahira. Awwalla ahirde, dünýede we ahirette hemme öwülleriň eýesi, hemme öwwe hamda sena näme haqqyl ol Allah'dır diýär. Ve lehul hukm. Hükmün eýesi hem şodur, Allah'dır diýär. Yeketek näme hakim bir Allah. Yeketek hüküm etýän ol Allah ve ileyhi turcaun. Ve hemme kişiň näme soňuna dolanyp barjak ýerem näme Allah. Allah öňüne hemme kişi barmaly, hasawat bermeli. Yana Kassasyň 88-nji ayetinde näme diýär? Ve la tad'u ma'allahi ilahan akhara la ilaha illa huwa. Kullu şeyin halikun illa wajha lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Çağırmagın Allah'dan başga hiç bir zady, hiç bir hudaýy. Ve la tad'u ma'allahi ilahan akhar. Allah'dan başga hiç bir zatdan doga dilek etmegin. Allah'dan başga gyslananda hiç bir zat çağırmagyn. Näme üçin? La ilahe illa hu yeket sebäp diýsen diýär. Ondan başga näme hakiki ilah ýok. Yeketek ibadete haqqyl ol. Şoň üçin doga dileklerini hem ondan etdi. Kullu şeyin halikun illa wajha. Ondan başga hemme zatlar helak boljakdyr, öljekdir, yeketek galjak Allah'dır diýär. Lehul hukm, hüküm etýän Allah'dır diýär. Hüküm etmekligiň eýesi, hüküm etmeklige haqqyl Allah'dır diýär. Ve ileyhi turcaun. Ve baryň näme şoňa dolun barjaksyňyz diýär. Ve yana 20 Fatır surasının 3-nji ayetinde Ya eyyuhan nasu zkuru ni'metallahi aleykum hel min khaliqin gayrullahi yerzuqukum minas semai vel ard la ilahe illa huve fe enna tufekun. Ey adamlar,
Ya eyyuhen nas, ey adamlar, uzkuru ni'metallahi aleykum. Yad edin diye Allah'ın size beriyen nimetlerini. Allah size bir topar nimetler veriyor. Olur yatlan siz diye. Şükür edin diye. Şu nimetleri bize Allah verdi deyin diye. Allah'ın veren nimetlerine ne şükürler varmang. Allah'ın size veren kovluklarını Allah'ın razı olacak yerine ulanın. Allah'ın ne razı olacak yerlerine ulanma. Bu zatlar fikir edişinde diyelek yine bir zat fikir edin diye. Oğlum nâme hel min halikin gayrullah. Size Allah'dan başka yaradan var mı diye onun fikir edin diye. Size Allah'dan başka yaradanım yok diye. Sizi yeketek yaradan Allah olsa, size Allah'dan başka yaradan yok olsa, onunla sizden başka nâme Allah'dan başka yaradan yok diye. Yerzukukum mines semai vel ard. Ana ol Allah diye. Asmanına yerde hemmenize rızık beryanım ol Allah diye. Ondan nâme la ilahe illahu. Ondan başka ibadete hak kılan nâme ilah yok diye. Yeketek nimetler size veren ol Allah olsa, yeketek size rızık yaradan ol Allah olsa, asmanına gökte yerde size rızıklar beryanım ol Allah olsa, ona yeketek ibadet edilmelem ol Allah olsa diye. Fe enna tu'fekun. Onna siz nire ayrılıp gidecek bolýaňyz ya. Fe enna onna siz nire tu'fekun. Ondan ayrılıp gidecek bolýaňyz. Yani inkar et ya Allah'dan ayrılıp sen nire giderni ötýän. Allah'dan kaçıp sen nire giderni ötýän. Ölmän nirde galarny ötýän. Şuratlar näme insan elmidama näme ýatlak gelmeli, pikir gelmeli. Şoň Allah Taala buyrugy ya eyyuhen nas musulman nadal musulman kafir. Müşrik muvahhid hemmesine biragdan näme Allah Taala buyruk etýär ya eyyuhen nas uzkuru ni'metallahi aleykum. Allah size beren nimetlerini elmidama ýatlak gelin diye, pikirlenip gelin diye. Hel min halikin gayrullah. Allah'dan başka halık var mı, yaradan var mı? Yerzukukum mines semai vel ard. Ve ondan başka size rızık beryan var mı? Yok. Ondan başka ibadet edilmeklige hakkı adam yok. Fe enna tu'fekun. Onun ayrılıp nire giderini ötüyemez diye. Yine Saffad'ın 34-36. ayetlerini. İnnehum kanu iza qila lahum la ilaha illallahu yestekbirun. Ve yekuluna a inna letariku alihetina li şairin mecnun. Müşrikler o arada ayt ya innehum olur haçanna aydılsa olur la ilahe illallah deyin deyilip yestekbirun ulumsuluk ederler diye. İnnehum kanu iza qila lahum la ilahe illallah yestekbirun. Haçanna müşriklere la ilahe illallah deyin. Bir Allah ibadet edin. Ondan başka ibadet etýän zatlaryňy taşlan deyilse. Yestekbirun tevhide gelip şirkten aytmaklıklarına ulumsuluk ederler. Ve yekulun ve şey diýem jogap bererler. inna la tariku alihatina inna bidnama bu ilahlarımızı bu Allahlarımızı nama bir değerli şahirin sözü için nama taslamalı vars mı diyorlar diye. Yani taslamaya istiydik şu. Peygamber saymadılar. Ve yana Sa'd Sura'nın 65. ayetinde diyor. Kul innema ana munzirun ve ma min ilahin illallahul vahidul qahhar. Ayet olara diye. Kul ayet adamlara. Innema ana munzir. Men dine nama Allah tarafin sizi dowdoktan nama ägälendirmek üçin uradylan adam diye. Munzir, gorkuyan adam. Kul innema ana munzir. Dowdok cennet men elimde däl diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Men şalygan satmak islama begligem diye. Men dine Allah tarapyndan nama şu şirkinizden gaýtmasaňyz. Allah'ın gazabının sebep boljak bolýan zatlaryndan näme gaýtmasaňyz, betamallarynızı taşlamasaňyz, size Allah dowdok berer, azabyny indirer dip Allah tarapyndan size näme şu zatlardan munzir, gorkutmak üçin, ägälendirmek üçin uradylan adam. Ve ma min ilahin illallah ve näme Allah'dan başka ibadete haqqal ilahem yok. Şunu aýtmany uradylan. Size şirklere gaýtaryp bir Allah Taala'nın näme birligine çağırmaklyk üçin uradylan adam diye. Men diňe şol diye. Ol Allah el-Wahid diye. Yeka Allah diye. Allah'dan başka näme ilah yok diye. Ol Allah näme el-Qahhar diye. Hemme zat yeňici diye. Allah'ny yeňjek yok. Ol Allah näme bir we Qahhar diye. Biram bolsa pikir etme diye bu 360 budun Allah'ın yeňerler ya Allah bäsgeleri pikir etme diye. Ol biram bolsa Allah Qahhar. Alem jahan näme Allah Taala basyp biljek, yeňi biljek. Allah Taala'nın basacak yeňjek yok.
Yine Zümer suresinin 6. ayetinden ne diyor Allah Teala? "Halakakum min nefsin vahide, thumma ja'ale minha zawjaha ve enzele lekum minel en'ami thamaniyete ezvac. Yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi zulumatin thalath. Zalikumullahu rabbukum lahul mulk. La ilahe illa huve fe enna tusrafun." Halk etti diye Allah Teala sizi bir nefsten. Yani Allah sizi yaradan ne diye sizi bir adamdan yarattı diye, Adem Aleyhisselam'dan. Sümme ceale minha zevceha. Sen ol adamdan ne etti diye halk etti ayalını diye. Halakakum min nefsin vahide. Beni Adem'e yüzlüm. Sizi yaradan ne diye Allah Teala min nefsin vahide. Bir adamdan yarattı diye. Sümme ceale minha zevceha. Adem'i yaradandan sonra diye. Sümme halaka minha. Yani sümme ceale. Ondan yasadı diye ayalını diye. وَاَنْزَلَ لَكُمْ مِنَ الْاَنْعَامِ ثَمَانِيَةَ اَزْوَاجٍ وَنَامَ اِنَّرْدِ size diye en'am maallardan 8 tanağın cüt edip diye. Yani size cüt etişiyalak diye. Size nâme ayar edişiyalakım diye. Edil nâme size veren en'amlarını, maallarına nâme 8 tanak cüt edip verdi diye. 8 deydiği nâme dünya sığır koyun geçi. 4 tanak erkek, 4 tanak mur koçu olsa neçe oluyor? 8 tanak nâme cüt-cütten. Hatta beren ne de nâme bir cinsine dine erkek edip yaradıp bir cinsine dine ayar etme diye. Beren en'amlarına çendim, maallarına çendim nâme 8 cüt edip verdi diye. 8 tanak öyle cüt-cütten. يَخْلُقُكُمْ فِي بُطُونِ اُمَّهَاتِكُمْ خَلْقًا مِنْ بَعْدِ خَلْقٍ فِي ظُلُمَاتٍ ثَلَاثٍ. Ve sizem yarattı diye enelerinizin karnına. يَخْلُقُكُمْ ve yarattı diye sizem nâme. Yaratya diye sizem enelerinizin karnına bir surattan başka surata. İlki damca bolýaňyz diye, soň alaka bolýaňyz. Soň näme 1 aylyk çağa, 2 aylyk, 3 aylyk çağa birden dogoňok diye. Yani Allah Teala şeýle kadir. Şeýle bir Allah Teala islamdan edip başarýar. Hatta sizi öz yaradylşyňyza seredin diye. Enelerinizin karnına näme 1 aylyk, 2 aylyk, 3 aylyk her şekilde sizi yaratdy diye. Fi zulumatin thalath. 3 karanqylykda diye. Ödem çağa enen garnyna yatandan hem 3 karanqylygyň içinde ýatýar. 3 karanqylyk näme? Yatqy. Yatqyň karanqyçylygy. Karanqysy. İşeniň karanqylygy we garnyň karanqylygy. İşen näme bilýäňizmi? Çağaň daşynda näme çykyp bolýandyr? Perde, şoňa işenli. Çağa enen garnyna yatqyň içinde de näme çağaň daşynda perde bolýar. Şoň şeker mal adam dogonny işeni ýyrtylman çykýar. Mal çykýar daşynda näme perde ýyrtyp açman bolýar. Arapça meşime diýilýär şoňa. Meşime. El meşimetu. 3 karanqylygyň içinde sizi yaratdy diye. Ana şuňalak Allah zalikumullah ana ol Allah rabbukum diye. Şu Allah sizin Rabbiňiz. O Allah sizin eýäňiz, ol Allah sizi yaradan, ol Allah sizi rızk berýän. Lahul mulk ve hemme mulk şonuň kudiýa. La ilahe illa huve ve ondan başga ibadete haqqal ilahem ýok diye. Yeketak ibadet edilmelem ol diye. Fe enna tusrafun. Bu zatlardan soňra fe enna nirasiz gitýäňiz diye. Fe enna tusrafun. Bu zatlardan soň siz nira gitýäňiz diye. Biriňiz çöpe gitýäňiz diye. Biriňiz gabra çokunýaňyz, biriňiz jyna çokunýaňyz, biriňiz çöpe çokunýaňyz diye. Şu zatlardan soň fe enna tusrafun. Allahdan gaçyp nira gidersiňiz. Ya Allah ibadet etmän, başga zada ibadet edip nira gidersiňiz. Yine Gafir'in 1-2-3. ayetlerine näme Hamim Tenzilul kitabi minallahil azizil hakim. Ol kitap kimden indi diye, Kur'an-ı Kerim'in kimden inendigini aýtdy Allah. Tenzilul kitab ol indi diye kitap. Allah'dan aziz bolan, alim bolan. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarapyndan ýazylan kitapda müşrikler, kafirler aýdýarlar. Ya Rimliler ya Parslan akıllarlaryň hikmetleriniň kitaplaryny alynan hikmetler, öwütler däl. Tenzilul kitabi minallahil azizil alim. Ol kitap alim bolan, el aziz bolan, alim hemmedad biluji. El aziz hemmedad yeňuji. Allah'dan inen kitap diye. Gafiriz zenb. Ol Allah Teala şeýle wasflar we gafir bagyşla bilýändir. Ez-zenbleri, günahları. Bir günah etse bagyşla diýip dilek etse gafiriz zenb. Allah günahları bagyşlaýandyr. Ve qabilit tawb. Ve kim tövbe etse Allah Teala tövbelerini kabildir, kabul etýändir.
Şedidil iqab. Kim günahlarından nama qaytmasa, kim günahlarından tövbe etmese, Allah Taala'nın iqabam şediddir diye, azabam ağırdır diye. Zittaul hemme nigmatların ayeti. Sahibut taul dedi. Zi yani sahib. Zittaul hemme nigmatların ayeti. Size nigmatlar berýän, size üstünlükler, berentlikler berýän hemme nama Allah'ın kıdır diye. La ilahe illa huve ileyhil masir. Ol Allah hakiki ilahdır diye. Ondan başka nama hakiki ilah yoktur. İleyhil masir. En sonunda hemen barcak yarım nama ol Allah'ın yanıdır diye. Ve yana Gafir'in 62. ayetinde diye Allah Teala Zalikumullahu rabbukum khaliqu kulli şey'in la ilahe illa huve fe enna tu'fekun. Ol Allah sizin Rabbiniz diye. Ol sizin Rabbiniz olan Allah haliku kulli şey hemme zadınam halığı diye. Hemme zad yaradanam ol diye. La ilahe illa huve. Ondan başka ibadete haqqal ilahem yok diye. Fe enna tu'fekun. Nira ayrılıp ondan gider nöйтýäňiz diye. Fe enna tu'fekun. Ondan ayrılıp nira gider nöйтýäňiz diye. Oňa ibadet etmän nira gider nöйтýäňiz diye. Yine Gafir'in 65. ayetinde huvel hayyu la ilahe illa huve fed'uuhu muhlisina lehu'd-din elhamdülillahi rabbil alamin. Huvel hayy ol Allah dir Allah diye. La ilahe illa huve ondan başka ibadete haqqal ilahem yok. Fed'uuhu şoňşy siz diňe on çağırın diye. Ondan doga dileler edin, gyssanňyzy on çağırın. Hajatlaryňyzy ondan soraň. Muhlisina lehu'd-din. Diniňizi halisan lillah tutun diye. Diniňize şirk getirmeň diye. Yani fed'uuhu doga dileleriniz bir Allah'dan edin diýenden soňam diniňizi arasda tutun diýdi. Yani doga dilek etmeklik hem ibadet diye. Yani Allah'ın çağıranda doga dilek edende Allah bilen bilelikde yine bir zady çağıraýmagyn diye. Ya da Allah'ın çağırsın gelip yine bir zady çağıraýmagyn diye. Muhlisina lehu'd-din. Doga dilek ibadetini we başga ibadetlerini hemmesini näme arasda Allah üçin etdi. Elhamdülillahi rabbil alamin. Alemlerin Rabbi bolan näme Allah Teala hemme öwdu, hamdu, senalar bolsun diye. Yana näme Duhan'ın 8. ayetinde la ilahe illa huve yuhyi ve yumit rabbukum ve rabbu abaikumul evvelin. La ilahe illa huve. Ol Allah'dan başka näme ibadete haqqal ilah yok. Yeketak direltýän we yeketak öldürýän ol Allah'dır diye. Yuhyi ve yumit. Yeketak öldürüp direltip başlayan ol Allah'dır. Ol Allah rabbukum sizin Rabbinizdir diye. Sizi yaradandır diye. Sizi rızık berýändir diye. Ve rabbu abaikumul evvelin. Ve awwaldan ahirden sizin hemme ata-babalarınızın hem näme Rabbi odur diye. Sizi yaradan ol Allah bolşalyk sizin hemme ata-babalarınızın hem Rabbi olur yaradanam odur diye. Şo Allah'dır diye. Şoň şu näme yeketek halyk yaradan Rab'dan başga biziň näme ilahimiz hem yok diye. Yana Muhammed sallallahu Muhammed suranyň 19. ayetinde näme diýär Allah Taala? Fa'lam ennehu la ilaha illallah. واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. Bilya elbette Allah'dan başka ibadete haqqal ilah yoktur. Yeketak ibadete haqqal ol Allah'dır. Vestagfir li zembik. Ve näme günahlarym bagysla diýip ondan näme magfirat sora we müminleň aýallaryna we erkeklerine de diýär. Bir müminleň aýallary erkekleri günah etse de näme olagam günahlarını geçtip dile diye. Wallahu ya'lemu Allah bilýänler mutaqallabakum. Günnüýüzü gün ortagyna näme etýän bolsaňyzam Allah bilýänler we meswakum we gijelerine de diye. Wallahu ya'lemu mutaqallabakum we meswakum. Ol Allah siziň näme ýagtylykda, günnüýlükde we gijelikde meswakum nämeler etýän bolsaňyz Allah Taala bilýänler diye. وين حشرن 22. ayetinde näme diýär? Huvallahu'llazi la ilaha illa huwa alimul gaybi veş-şehada ve huvar-rahmanur rahim. Ol Allah şeýle bir Allah'dır diýär. Onunha yeketek ibadete haqqyl Allah'dır diýär. Ondan başga ibadete haqqyl ilah ýokdur. Ol Allah alimul gayb, gaýb bolan zatlaryň bilýändir veş-şehada we näme aşkar zatlaryň bilýändir diýär. Allah'ın öňünde gizlenilýän zat ýokdur diýär. Allah'ın öňünde hemme zat aşkar näme aşkar ýaratdyr diýär. Huvar-rahmanur rahim ol Allah rahmandyr.
ol Allah rahimdir diye. Yine Haşr'ın 23. ayetinde Huvallahu'llezî la ilahe illa huvel melikul kuddusus selamul mu'minul muheymin el azizul cebbar el mutekebbir subhanallahi amma yüşrikûn. Huvallahu'llezî la ilahe illa huve diye. Ol Allah'dır, yeketek ibadet hakkı Allah diye. Ondan başka ibadet hakkı ilah yoktur. Ol Allah el meliktir, sultandır. El kuddustur, hemme ayıplardan pektir, mukaddestir. Ol Allah hemme zatlardan pektir. Es-selam, hemme salamatlığın eyetidir Allah Teala. Ve hemme ayıplardan Allah Teala salamattır. El-mu'min, el-muheymin. Bu ikisinin adının tefsirini görmedim. El-aziz, Allah Teala azizdir. Hemmeni yengen, hemmeden güçlü. Allah Teala'nın ecidleyen vaadi yoktur. El-cebbar, Allah Teala cebbardır. İn beyiktir, in güçlüdür. El-mutekebbir, Allah Teala ama mutekebbirdir. Mutekebbir demek ama uluy. Ulumsuy demek. Yani Allah Teala ulumsuluk etsene ama hakkı var Allah Teala. Ama bennet ulumsuluk etse hakkı yok. Allah minnet etse hakkı var. Bennetin minnet etse hakkı yok. Subhanallahi amma yüşrikûn. O Allah pektir ha onların şirk etyen vaatlarından. Yine Tegabun'un 13. ayetinde Allahu la ilahe illa huve ve alallahi felyetevekkelil mu'minin. Allah'dır hakiki ilah, ondan başka ibadet hakkı ilah yoktur. Ve alallahi felyetevekkelil mu'minin diye. Ve bir Allah dayansın bil bağlasın müminler diye. Ve müminlerim neyme bir Allah dayansınlar, bir Allah bil bağlasınlar diye. Ve yine Muzzemmil'in 9. ayetinde Rabbul meşriki vel mağribi la ilahe illa huve fettehidhu vekila diye. Rabbi gunnagorun ve gunmatarındır diye. Allah Teala maşrik gunnagor, el mağrib gunmatar. Gunnagor gunmatarın hemme zadın neyme Rabbi Allah'dır, la ilahe illa huve. Ve yeketak ibadet edilmeli Allah odur, fettehidhu vekila ve on ödüne neyme vekil tutun diye. Eye tutun diye. Bizim Allah'dan başka eyemiz, vekilimiz yok. Buna Kur'an-ı Kerim'de la ilahe illallah sözünün içine alan ayetler. Şon şu neme la ilahe illallah ol oyun mesele del. Ya da namazdan, zekattan, haçtan, rozadan sonku bilinmeli mesele del. Neme en birinci bilinmeli mesele la ilahe illallah ve birinci yerine yetirilmeli farz la ilahe illallah buyuruyan vaad olum tevhid. Ve birinci qaytmalı haram olum la ilahe illallah tersine çıkan şirk vaadi. Şu bolmasa neme namazam kavullan, şu bolmasa rozada kavullan. Wallahu Teala a'la ve a'lam.